Arkadaşlar, şu gün ayın 19 yanvar 2022 yıl heptanın 3. günü. Siz yine de devlete Türkmen halkı kanalın. Hormatly vatandaşlar. Men şu reportajımı geç başladım yürüyte, yankı aeroportta bolup geçen vakalar cemlecek bol. Sizin bilişiniz ýaly, bizim İbrahim ağamız, Balkanlı vatandaşımız aeroportta Türkmenistan'a gidecek bolup otyr. Şol adam eýýem 14'ünden beri aeroportta yankı arasyny bir gün üzüp aeroportta otyr. Häzirem Türkmen aviakassan garşysyna otyr. Häzir bir minutda efire girer. Efire girmäke men size bir zat aýtjak bolýan. Häzir ine İbrahim ağa otyr. Uçuşlar var Türkmenistan'a. Uçuşlar hepde 2 gerek var eken, 3 gerek var eken. Onu bildirmeyen, hiç kime aýtman, konsulstva adamlardan pul alıp iýerýän eken. Ine men size häzir video roly goýar. Salam aleyküm. İbrahim ağa gurunuz olmadı. Bizi eşdiýäňizmi? Men sizi eşdiýän. Eşdiýäňizmi? İbrahim ağa, men eşdiýäňizmi? Şunu näme? Men sizi gowy eşdiýän. Sesin gelen ağa, gapşy aýtýanmy? Sesim gelen ok. Aha. Menne ses häzir hormatly vatandaşlar. Men sesim gelen bolsa, 5'lik sifryny goýun, chatda ýazyp goýun. Men sesim eşdilýär, eşdilýärmi eşdilýärmi? Gatyrak kepler. Bolýar. Men häzir beýleki telefona jaňa deýin. Beýleki telefona soraklarymy bereýin. Bu telefonda da sen yankı şunu öçürmeyenim jogap ber, bolýarmy? Soragamy? Ha, o soraga, men soragy beren. 1 min. Eýtmedek bolmaýar. Alo. Eşdiýän 1 min täzir. Alo, ine men birinji soragym, kıýwar men şol İbrahim ağa berin. Голосовой goýsaňyz eşdir, ýani gromkosy. İbrahim ağa, siz eýýär bir näçe günden bäri otyrsyňyz. Şu gün samolyot bar diýerler Türkmenistana. Hiç ýerde maglumat bolmady. Niýeden bilýäňiz şol hakda? Gördüňizmi bir ýerde? Ýa-ni? Bu taýdan eşit o taýdan jogap. Samolyot bar diýerler Türkmenistana. Şunmy şol şu gün? Samolyot? Ha, o samolyot. Türkmenistan'a giden uçuş varmış şu gün. Samolyotun tabloda nemesi yok, ýöne radarda bar. Düşnükli. Senin ýanyňyza konsulstan ýa paspostdan işlerler gelirler mi? Gelmedi. Hiç kim gelmedi mi? Ne wagt hiç mahal gelip görünmediler, hiç ýagdaýym soramadylar. Düşnükli. Ýanyňyzda başga da türkmenler barmy ýa sizin ýeki özüňizmi? Bir hepde ýeki özümdim, şuň geldiler. Awa. Näçe adamlar takminan ýanyňyzda? Takminan şu wagt ýanymda 3 men bilen 4 bolýar. 4 adam. Şu bölüme. Ýoş-ýoşdan ine üýşýäňiz, hepde de 2-3 tane reis bar eken biz maglumatlar aldyk. Hem aeroportdan, hem konsullukdan, hem konsulluk bilen ýanky hyzmatlaşyk edýän adamlardan aldyk. Türkmenistana reisler bar eken, gidip oturan ekeni. Habar barmy? Elbette biz o zatlardan habarymyz ýok, ýöne birinji gerek şu geldim, şunun bilen gidesim gelip ayrılman ýatynlar. Düşnükli. İbrahim ağa, sizin bilişiniz bilýän näme? Öň pasolstvo, ilçihana, konsulluk adam başına $2.500, $3.000, $4.000, $5.000 alýady Türkmenistana uğratmak için. Bizim şu ýerde oturanlar şolun ziyadkası $200 bilýän şonu.
Onun havarım yok doğrudan da. O bilen Bizim şu yerde oturuşumuz bilen, adamlar uyuşup başlarını bilen, informasyonu gidip alanı bilen, bir konsullar $200 ziyatlar diyorlar. Nümek alyan mı? Yani o uçurda koymak için inni $200 ziyatlar diyorlar. Siz bakanı açırdınız. Siz parakı olup mırkını açırdınız. Biliyor musunuz? Mümkün. Ben onlara net kasırım, net olattır var. Allah'ın könlü bilen. Ben size düşündüreyim neydi? Ben siz şu yerde oturuyorsunuz. Biz hem yere informasyonu yayladık başladık boyun konsulluklar inni korkup bakaları düşürüp adamları köprek uğraşacak olup yankı hizmet et başladılar halkta. Türkmenistan'dan yerenler, ministrinin sağları, vice-premierin sağları, bir yan için ayrıca samarata, 8 adam, 15 adam, aydışıyla bulur, kul edip, yankı adamlardan kulalıp, yünlük dolduran, yükleyen için. Havanı var mı? Yok, ben o da attırdı doğru hakikaten ben on yalık ne haylaydı, giyildiğin nelerden mara ünlü çekemek da beni yaşım ulan mara kellende büyütmek dine şu fikrim var. Beni Allah Teala taraftan mara sınnan mara ama inni hem oğlumun toyunu hem de var yatacak ustada öy deyip bara İzime dönecek kadip ama yine de olsa var yat verecek ustada ama temiz yer avadan yer cennet yer ama devam de olsa o adamla kömek etipti ama yerlerden can etip bara neyme kömek gerek iyi vidine can et ama beter son sözleri men var şeyle näkedi oty var ama degendirip arka gollap şu gollu näme beter ama golladygysa var men ýa-ki bir ýigdelip bar ýaşam saglygym da var gödül ýa-ki bar ýa-da tuğrama var sebebi bu ýalak sözleri aňsat istmen mara hiç hasar Düşünüpdi. Size Türkmen vatandaşlarımız jana diyen goğurlap sizi yankı menin yeterken gawjaňa diye gawsylyar tügereme men minnettar hemmesinden minnettar can Allah öldürdüm ayda mara bolu taňa ýakyn hemmesi maňa da köp jana diýerler ulu taňa ýakyn bildirýärler Amerikadan ine Ýewropadan Türkiýeden size can edip maňa can edip minnettar benim aýdotyn şonu hatta şu gün maňa can edip men ine pul berjek gayrat etip geçip Allah'a. Şimdi Türkmenistan'ın ve İstanbul'un arasında yollar açıyor. Eyyem bakalar açtı. Herhalde bir de 3-4 adam zannetti. Bu aşının euro dolu. Üstüne $200 verseniz. Bilde de 5.600 lira turizmi düşünün burada. Onun başından ama her velayetten 5.600 burada. Ve yani şu adam. Başarılı orta çıkıp bizim şu materyalları yayılıp hem yere fakları yalıp Türkmen konsulu korkup yine bakanlar açıp İnne Arapça halk yakmekte sağda halkı el yeterli bu dürüdü Somaliya'da benim köyü açtı. Eyyem bakalı 200 açtı. Yaktı. Eğer yine bir nimetler Somaliyottur hakiki bahada satılıp bitlerin bahası adamlar gidip başlar. Sizin başarılı işiniz, çünkü yine vatandaşlarımızdan size 40 tane yakasına yer, siyasetin üye aydan siz yankı yol açıyor. Hakiki
düzgün ýoluna, hakyky kanun ýoluna çykyp. Ulu ýaly çykyp kanun ýoluna açylan bolmady. Şuraya çıkıp bakalım 200 dolar dolar deriyede şonu 200 dolar kaçırın olmadı. Yem dedim geçeceğim şu. Adamın adamın bahası yok. Adamın hiçbir yetip bolmayan adamın bahası kımmatına var. Ol yeterliğe geliyor. Ayçık oluyor. Hiçbir adamın var. Yakşı yok da yer yerinde. Adamlar kımmatlar başka da neme yok. Adamın insanın nähille deyin mara şeýle bir gözelliği Allah Taala veren hemme taraplayın bir gözelliği awadanlygy ýa-ni saglygy akyllylygy hemme taraplayın bir şu gözelliği saklayan insan. İnsanyň nemesi bilen bolýar. Akyly bilen, rahmeti bilen, öz paýhasylygy bilen ýene de bolsa sabrlylygy bilen, şükürlügi bilen bir-birine hormaty hiýle bilen saklanýar. Bu dünýä şoň nemesini götürtdi. Namartlyň nemesini götürenä. Sağ olun diyen sözleriniz için doğrudan siz ulu işe oturuyorsunuz. Men her yerden canalayan din minnetdarlyk size bildirýär, size hem gorlap. Inni häzir sizin ýanynda aktivistler bardy, size kömek ederler. Ýani Sparnim şok diýdi beýle zatları hal ýagdaýyny görüp durýarlar. Biz hökman her bir kümden aktivistleri uğradyp durup size kömek ederýär. Siz ýek özüňizde arkaňyzda halk dur. Arkanızda aktivistler dur, arkanızda opozisyonерler dur. Yönetim siyaset bilen meşgul bolan yok. Siz halkın içinden çıkıp, yani öz haklarını alacak bolýanyňyzy, öýüňi açacak bolýanyňyz. Biz hökman hemme vatandaşlarymyzy kim şuraya ýolda bolsa bolýar. Ýanynızda oğlanları da salam aýdym tutdup bizden, bizim adımızdan. İnşallah. Ýem bolsa da 4 bolýar. İnşallah bir günden köp ölürsünüz. İnşallah hemme tamam ölüber olsun. Bizden şonan dolayı. Men köplük bolup gidip gitmegimi istedim. Hemmesinin deňmir galmany wagtyny hiç gally da onda da giýişden hiç ýaşy. Näme de olsa maşgalalardan gawuşmagyny isläp şu. Näme şun jaňlaşyp jan çekip baraşolar. Özleri bilýär, özleri akıl var näme de olsa men ýagdaýymy düşündüler, hormatladylar. Indi çözütlerim özleri çözer gara. Mene başta da kaçamak ýene de bolsa men ýa-da elimden gelen kömek eden. Bolýar gatgowy köp sag bolun ýaşuly, şunu ýaly bize kömek edýäniňiz, halka kömek edýäniňiz. Biz gatgow bolýar. Ine häzir 4 bolýar. Indi siz ýatyp bilýäňiz. Indi sumkaňyzy ogurlamaz ýaly polisiýa gidip akitmez ýaly ýatyp ýanynaky türkmen watandaşlarymyza haýyş et bilýär. Men ýatymda bir meni boğuran maňa seyret diýip. Dogry aýtdy. Olmazlar diýip. Ýani sen bu işin barýan tugulmak gatgow şu. Biz gatgow bolýar. Bolýanyny sizin wagtyňyz almaň ýaşuly. Ýene bir köp taňýak gatyn. Ýanyňyzda oglanlar bilen agzy bilje bolup bir-birini gorap, bir-birini kömek edin. Bizden näme kömek gerek bolsa biz kömek eder. Biz mümkinçiligimiz ýani ummatsy däl ýöne elimizden eder. Bolýarmy? Menne maslahat, nasihat inşallah. Ýaşlara bolan sevgim, ýaşlaň nemesi de gözelletmeli ýaşlaň edegi bilen ýaşlanmak ýaşly bolduk bizden geçdi näme de bolsa muňa da şükür muňa da sabrly bolup ihlasly bolup ýene de bolsa bar Allah beýikdir, Allah ýardymjydyr. Şonu unutmaýyn.
Gatkov. Bolyavna yaşlı tamal balın. İnni kuzanlara çelli, kepiler çelli. Men son rahatsız edeceğim. Alman. İnşallah. Sağ İnşallah. olun Kutku. Yeni bir Hadi tamam. Sağ olun. Hormatly vatandaşlar. Ine sizin görüşünüz ýaly. Bizim İbrahim ağamız aeroportda, İstanbul aeroportunda 14'ünden beri öz reisine karşıya öz öýüne gitjek bolup. Onun ne bilili var, onun ne finans mümkinçiligi var. Ine Türkmenistan'dan gelýän reisler bar ekeni. Onu afişirwet etmeyen konsuluk gizlenip, yani içindeki Türkmenistan içindeki paraxoru, ministrler, vice-premierler samolyot alıp gelýärler öz gardaşlar bilen çykyp. Mysal üçin ine öňküsüň 17-sine Raşid Meriedowyň maşgalasy gelip İstanbul'a 500 000 dolarlap jaý aldylar. Olar şöyle najitsi aljak bolýarlar, aldylar. Ondan soň 11 milyon dolar alıp Dubay'a gittiler. Ine şu samolyot, şolar gelen samolyoty, ýani ýerine Türkmen adamlar alıp gitdi. Ine şu ýaly reisler gurulýar. Bir yeri paraxorluk edýän adam, ya yegenler, ya ministrler, ya vice-premierler, garnaşlar, ya dogonlar, ya öýler gelen ýagdaýynda şu samolyot boş gitmesin diýip, ýani gaýdyşyn türkmenlerimizi ýükleýärler. Ine şuň gelýän samolyot, erteki gelen samolyoda 8 adam, ine şuň akşam gelýän samolyot näçe adam geljegini bilemok. Ünsörüň, ýollar ýapykmyş. Ýollar ýapyk bolsa, onda barny ýapyk bolmalylar. Näçe ministriniň, vice-premieriň çağlary 8 adam, yegenler 8 adam olup gelýärler. Bir samolyot 250-300 adam bolmaly samolyotda 8 adam olup gelýärler. Gaýdyşynym oň ýartynyň ýartyny alyp gidýärler. Näçe beýdýärler? Ine Türkmenistan'ın yürüyütü doktorları getirip nimede ýani samolyoda minjek wagtda şular test edip ondan soň salýarlar. Näçe beýle bolýar? Näçe ine Afganistan'dan gelen adamlar Türkmenistan'a şoň içinde biri vaktina neme Omnicom keseli tapyldy. Olar giýýär, vaktina tam ýok, beýlek hem ýok, akyň giýip çykdy otýar. Näçe bizim vatandaşlarymız hem vaksinasy bar, hem olaryň ýani öz öýüne ýaşaýarlar, ýani bir welaýatdan beýleki welaýata geçip bolanok. Häzir etrapdan etrafa geçip bolanok. Näçe şeýle bolýar? Näçe bir kanunçyk, ona näçe vaksina etdirdiler? Bütün halky ýani koronavirus ýok wagty, koronavirusyň iň pes wagty karantina ýatyrdylar. Yoldaş Berdimuhammedow, siz adamlar karantina ýatyryn bolsaňyz, siz hökmany suratda adamlara sosial pasobiýe bermeli. Ýa olar işläwlenok, başga vilayatlara gidilenok, etraplara gidilenok, olar paralizowat boldy. Hökümet şu ýagdaýda, beýlek hökümetler ýaly, hökmany suratda maşgala başyna 4 manat bermeli. Şolar aýna karantin açylynça. Näçe benen okşan? Näçe siz Attay çanağı diýip, ýani pul olara goýup yürüytü attay çanakları östürmeliyip o yere pul goýýaňyz, östürýäňiz zat edýäňiz adamlar ölüp durka, işledikkä, özüňiz şolaryň bahanasy bolup ýollar ýapyp durka, olar kömek edýär. Näçe sosial pasobiýe beremok? Türkmenistan'da ofitserler ýani nägeligini bildiripdirler, aýdypdyrlar. Biz çağlarımız başka vilayette, biz bu vilayette biz usulüne edip diyoruz. Biz yağdadık, bizim öýe aýtjak. Biz çağlarımızı ya getirip bize kwartira ben şu orada usulünde boljak diýip ofitserler aýdypdyrlar. Harby ulunky, polisiňky. Amanow bilip kim bunu turýar diýip tutun bagyny basyň diýip ýani panika tursa, onu düşündiripdirler. Onlar ýartyny basmaly bolýar. Şul häzir daşarda duran ofitserlerin ýartyny basmaly bolýar. İmtin botdur. Bunun ön kıyalı şundan bir 30 yıl mundan basın, urun, yenjim deyip etçek bolýar. Düşünün o. Döwür ýetkedi. Hemme zat ýetkedi. Gysyp ya häzir açaryn döwürler, ya gaýka döwürler, ya bolt döwürler. Şoňa bardy. Adamlar maňa soraw berýär. Murada bu näçe şul adam bizi gysýar, mundan beter gysýar. Men adamlara aýdýar. Bu diňe gysmak bilen. Bu 11 fevralda yapıp
yani distansiyon yani internetten halk maslahatını geçirecek oluyor. O yerde inanın näme diýse şo bol. Adamlar ses vermedi de onun adına ses verdiler. Yine halk maslahaty. Bul bir spektakl. Şo yerde de öz oğlunu koyacak bolup iki skemalar ya günü koyar. Wagtynça prezidenti mena ýadadım diýip. Ýa-da meclisin ýolbaşyny koyar da ýanky saýlawy geçirmeliler. Eýem hekimliklerde saýlawçylaryň suratlary var. O näil intek halka aydan ok ofisial düzgünle ýanky resmi taýdan tasdiklanıp eýem hemme zatlar edip eýem kim uçşagyny goýup eýem falsifikasiýa taýar. Eýem seslerim taýar. Siz saýlawlara barın, siz saýlawlara barmaň 99% bolur görürsün. 80-90% bolur. Yine şu döwlet bir kanunçylyk döwlet. Şu döwletde hiç wagt şu döwlet adamlar üçin näme? Şu döwlet diňe bir adam üçin. Onam Türkmenistan'ı basıp alan adam üçin. Ünsverin Nazarbayev ne etti? Nazarbayev özünü huda etti. Nazarbayev öz adyny ýanky merkeze goýdy. Nazarbayev muňa ýolbaşy diýip ýanky ömürlük howpsuzlyk geňeşiň ýolbaşy edip goýdular. Muny ömürlük partiýaň Nuratan partiýaň ýolbaşy edip goýdular. Näme boldy? Hem ýerden howully. Çykyp aýtdy. Men indi pensioner maňa zat diýmän men durmuşum men ölmek bilen. Hemme zatny tapşyrdy. Bir diktator beýleki diktatoryň ýanky wezipelerini, pullaryny basyp aldy. Ine şu bolýar. Bize saýlawlar gerek, bize açyk saýlawlar gerek. Güýçlüden güýçlü gelip halkyň önüne, halk saýlap halkyň önüne jogap bermeli. Ine şu ýaly bize döwlet gerek, şu ýaly ýolbaşy gerek. Şu häzirki ýolbaşylaryň Raşid Meredow, Gutoran paraxor, Berdimuhammedow, kezzap, paraxor, narkoman, psihik tarapdan yaramayan adam. Onun oğlu ola gurreben bilen ok. Diňe kezzaplyk edip paraxorlyk edip ýören adam. Daha şo da var ya. Üstlerini çalışıp ýanky ahranasyny gyrada goýup, ýanky baryp aylanan bolýar. O Niýazowyň eden oýunlary. Men Aşgabatda oturýardym. Niýazow ýangy başda ýanky 96-da halky gyzyp başlanyna o modasy bardy. Ol Jigula minip arkadyna ahranadan daşrak goýup ýanky aylanmana. Şo ýerde bezenigide öň oňuçuklar bardy. Şo ýerde ýanky ahal gasinçaň arkadyna entek ekilýän ýerler bardy. Ýadymy ýalňyşmasam Murasopyň ýerleri ýa başga bir kolxozyň ýerleri. Garadamagyň ýerleri. Şo ýerde ýanky pi bilen barýan ýaşulyny görüp şonun ýaşul näýdi? Ýadary gomy? İşler nähili? Ýaşaýyş nähili? Ýaşulam diýipdir. Ýaşaýyş bolmaý diýip söwüp goýupdyr. Derrew gaçypdyr şo ýerden. Derrew gaçyp maşynyna baryp ýanky gaçyp gidipdir ahranysy bilen. Ýaşuldan gorkup. Ine şu ýaly bular başga planetada ýaşap. Aşagda paraxorlyň näme diýenlerini bilmän. Bu aşagdaky paraxorlyň diňe gowzatyny aýdyp arkyň gitarany çalyp biz senem taala Türkmenistany bilem taalaýasy gül halk edilýär, halk edilmelem, halk gullar diýip getýärler. Ine daşna arkyň çykyp eýem gaçmak planyny ýerine ýetirip Istanbul'u yine bizim maglumatlarımız var, bizim aktivistlerimiz şo ýerde bilipdirler. İstanbul'un $500.000 eýem jaýlar diýerler. Näme $500.000? $500.000 alsaň ýanky kämillik berýär. Şo ýerde wit na жительство diýerler, dokument berýär. Şonuň üçin hormatly vatandaşlar, biz bu hökümetten hiç hat gowzady garşmaly. Biz özümiz düşünmeli. Öz durmuşumuz özümüň elimizde. Başga adamlar değil. Şonuň üçin her kim hereket etmeli. Ay ine ol geler, Murat Gurbanow geler, o geler diýip durmaly. Ine serdim. Bizim vatandaşymyz Balkanly, sada bolun. Ne siýasatçy, ne lider. Ýöne öýe gaýtjak boldy. Men siziň siýasatyňyzda da işim ýok, men siziň prezidentiňizle bilen işim ýok. Men siziň ýanky etjek saýlawlaryňyz bilen işim ýok. Men oğlum öýlenýär 2 ýyldan beri garaşyp ağlap ýatyr. Men şonu görjek, barjak öýe boldy. Şu ölmelem bolsa aeroportda öljek. Ine. Goýanmy? Onun üçin oňa
partiyada gerekkä, onun için ona lider gerekkä, onun için hiç gerekkä. Kanun esasında öýe aýtjak diýip boldy. Şu bolýan zat bolsa bolýar, ya Türkmenistan bir döwlet, ya bul bandit döwlet, men şonu subut etjek diýip boldy. Men siýasatçam däl. Men hiç gelip başga bir nemem ýok, maksadym ýok. Ine men siýasatçy. Men Türkmenistanyň siýasatyna ırza bolman, şoň alyp barýan prezidentiň alyp barýan siýasaty diňe katastrofa eltýän üçin halkymyza düşündürüp başga siýasaty, ýani Türkmenistana demokratik siýasat, demokratik ýoluny goýjak bolup hereketler edýär. Ofitsial, resmi taýdan ine DWT Fransada registrasiýa edildi. Näme Fransada edildi, we başga döwletde et bolanok. Türkmenistanyny et bolanok. Wagt başarsak Türkmenistanyny etjek. Men Adalet ministrliğine jan etdim, bolanok diye. Bolmasa şöyle etjekdim. Edenok. Şoň üçin oturan ýerimde etmeli boldum. Näme häzir diktatorlar bir-birini gollap başlady, diýip uluň ýagdaýy agyr bolup başlady. Selim Nazarbayev näçinji ýylyň diktatory? 31 dekabrda, 1 ýanwarda, 2 ýanwarda hiç kim diýmedi şol, ýani 3 günden gaçar diýip. Gaç gitdi. Berdimuhamedow jeýle. Haýsy gitarasyny alsa da Berdimuhamedow kaput boldy. Şoň üçin biz wagt çekýär. Eger biz wagt çeksek, hökümetdäki işleyen paraxorlar görür, halka ýatyr, Dwartsow periwarot edip öňkýäli täze diktator goýup ýa gruppa bolup alarlar da ýene şonuň içinde birini kırıp, uruşup, basyp ýene diktatorlar. Men näme halk bilen ýani köp işleri geçirmeliyän, köp işler geçirip durýar. Biz bilimleri berýär, jemgyýet bilimleri, biz size düşündürýär kanunlary. Biz size okap berýär. Näme esasynda Berdimuhamedow kanunlary bolýar, näme esasynda biz kanun haýsy maddalaryň esasynda biz öňe çykmalyk biz size düşündürip berýär. Onu hökümet size düşündürmez. Onu hökümet size diňe uklatmak bilen, gorkulmak bilen, ýarlaklary diňe size gorkulmak bilen, yalan ýoldan, katastrofa ýoldan akitmek üçin edýär. Gorkara zat ýok. Türkmenistan türme. Näder türmeni küçük kameralar ýatady, etraf. Häzir ondan beter, ýani oğullardan çykmalardyr. Ine seýdim, Murgapda, Murgabyň oğullaryna Murgap etrafyň, Marvel aýtyň. Şo ýerden maňa jaň edýärler. Murad abi çykyp bolanowa bir ýolumuz bar çykarýar. Şo ýerde arçyn otyr. Häkimiň adamy arçyn, polis, uçuskov otyrlar şolar. Bir da çykjak bolsaň, nire barýan? Nire barýan? Men sabesa barýan. 3 bolup gitmem. Bolýa biz bir-birden 10 metrden edil. Ýok dolanyň. Karantin. Haraşo karantin bolsa, onda internet dörüp, internetde oturan ýerine şular ýani mümkinçilikleri bolmaly we şo zatlar düzeltmeli. Han şo zatlar? Han şo zatlar näme bolanok? Men häzir ýene bir ýoldaşymy çağırayım, öz gepleşigime. Siz ruhsat berseňiz, onsoň sizin soruňyza da jogap bermek ansat bolmasa, men hemme zat özüm etmeli bolýan gepleşikde kyn düşýär. Şoň üçin şeýle ýagdaýlar. Şoň üçin aýtsaň aýdyp bermeli. Türkmenistanyň ýagdaýyny boýunça aýtsaň aýdyp bermeli. Günne kanunlar diňe bozup gelýär. Aýtmalylaryň diňe köpürüp gelýär. Onu her sene aýtjak bolsak wagtam ýetmez. Şoň üçin bir esas adı bilmeli. Fundamental. Türkmenistanyň konstitusiýasy işlenok. Bir. İkinci fundamental da. Türkmenistanyň konstitusiýasyny bozýan, Türkmenistan kanunyny bozýan Türkmenistan prezidenti we ýa Raşid Meredov, Hramow. Şol 3 tane deýýüsi biz höküman suratda arres etmeli. Tutsak etmeli. Üçüncü, berk bilmeliler, Türkmenistan'ın konstitusiýasyny, Türkmenistan'da yürülüp bilecek diňe bir tane edara var, organ var. Olum halk. Konstitusiýanyň esasında iň Türkmenistan'da ýokarky organ halk. Başga adam sizin haklarınızı goramaz, sizin haklarınızı bermez. Şoň üçin özümüz şu organ bolup öňe çykmasak, polis paraxorluğa diňe haklarymyzy ýa, ministr, vice-premierga hedil edip ýa,
Berdimuhamedova diňe şo gerek. Başga ýol ýok. Onuň Türkmenistan näçe berdi? Näme garaşýar? Ýollar açylanmy? Açylmaz. Şu ýaly bizim watandaşymyz öňe çykyp ýolu açaýmasa ýol açylmaz. Türkmenistan üçin etraplar ýapyk. Seýdim, gaty gitse Levam etrafında gaty gitse 2000 tane polisiýski bar. Näçe tane adam ýaşaýar? 780 000 adam ýaşaýar. 2000 adam näme hem ýerden beklep bolýarmy? Beklep bolany. Geçiver. Bu ýol ýapyk bolsa bundan geçip işiňe eder. Durma. Şular sen owandaşyna şeýle akruk Parisa goýmaz. Onça adam ýok, personal ýok. Men size bir wakany aýdaýyn. Ýol ötünden bir oğlan görgüli iş ýok, zat ýok. Aşgabatda işleýärdi. Vilayetde işleýärdi, şöyle guluşuk edýärdi. İşik ýaly işleýärdi. Gul ýaly. 12, 14, 15 saatdan 6-njy wada ulanam ýok. Şol marly oğlan inni vilayetler ýapyk bolansa näme diýär? Oğlan aýlanyp ýa-ni süwseler ýygnap süwse satýar. Arkasyna näme? Piyada atýar ýa-ni etraplarına. Inni şoň arzuwy eşek araba tapdyr, onan bejeripdir. Bir eşek tapmak. Muht eşek daşarlara tapıp onu ol transportunu muhtarak edip süwseden gazanyp ýaşajak bolýar. Maskarçylyk diýärmi? Ýol ötünden Murgapdan, Marmelayatdan näçe gaz gidýär? Bütün dünýä. Hytaýa gidýär. Hytaýdan başga ýerlere gidýär. Şonu abrabotka edip jyjyny gaz edip başga bir döwletlere gidýär. Paputny nevdin alıp Türkmenmen şak edip on nevi dönümler bir toplu gidiyor. Hanı bulur. Ne yapayım şunun yaşayıcıları? Şu yerden siz tebigat bağlamını oğurlap alıp satyanı halka hiç şart girenip kaytarmayın. Ne yapayım Türkmenistan prezidentinin yeğenleri ve Türkmenistan prezidenti doğumları olan şu yol ötünden oğurlayan gazın baylıklarına hedil edip yiyorlar. Ne yapayım şu yerdeki yol ötünün halkı süwse satıp eşek tapçak olup, eşek araba edinecek olup, şolun bir üstünlük, şolun bir vıyıkıt deyip gezip. Biz niye var ya? Şunun için men size aýdýan. Men köp zatlar size düşündürýän, öz bilşime görä, öz alýan informasiýama görä, hem ýerden informasiýal doğru düşünün. Näçe köp çekçisek diňe erwetdik bolar. Häzir oğluny goýara bu tordy. O serdar bilen guluşu bolmaýar. Ol ukypsa beýle kakasy ukypsa bir halk maslahatyny saklar, ýa-ni meclis halk kenişini, milli kenişi beýlekam ýerine ýetirjek hökümet boldy tordy. Lavuşka захлопнулась diýär. Ondan biz diňe erwetdik görür. Men size gorkudam ýok. Men size şu ýolda barýanymyz ve gowluk bolar hiç şert görünen ok diýip düşündürýän. Garaşman. Mysal üçin siz durursunuz tejenne mar tarafa seret şu ýerden bir avtobus gelmeli. Gelmeýär. Eger mar tarapyndan avtobus tejene gaýtmasa gelmeýär. O ýolda duranyň tapawy ýok. Müň araşa gelmeýär şu avtobus. Şu ýaly Türkmenistanyň ýaşaýjysy bolup daşynyň içinde tapawy ýok. Türkmenistan raýaty bolup näme garaşýar? Bolmaýar işte. Bular berdirmeýär. Bul berdirse, bunu basmaly bolýar. Şonuň üçin men size aýdýan, öz haklaryňyzy alyp başlaň. Karantin diýdi, beýleki diýdi. Hany resmi taýdan, gazetlarda çykany? Ýok. Ýöne ýolları yapyň, beýle edin, eýle edin, hopuluk genişini aýtdy boldy. Hany resmi taýdan ýapdy, ukaz. Karantinin esasında yaptık diye. Yok. Bu opozisiyadan, halktan korkup yolları yapıyor da yöne dil görkezmesinde karantinden diye. Karantinden resmi taýdan çıkarsa hekimleri var. Hükman suratı maşgala başa 4000 manat alın. Şoňa barmana size hemmeler ruhsat berir. Etrapda olsa etrap hekiminin yanına var. O da olsa arçının yanına var. Sen etrap hekime gününü görýän. Aýt şoňa. Men plan etmeli deyip aýdyň şoňa. Aýtmasaňyz bolmaýar. Şoň üçin hormatly watandaşlar bizde başga
variant yok. Ya çekmeli, önküyali ya da turup biz öz ýagdaýlarymyzy düşündirip düzeltmeli. Başalaç yok. Yine bir aýtjak zadym, seýdim, hormatly watandaşlar, biz şu yaman köp jaňlar gelýär. Hem İbrahim ağa hem bize biz kömek etjek. Biz ine $5 geçirecek, $2, 5, $10 geçirecek. Biz ine 20 lira geçirecek, 30 lira. Ine şonun için şu aeroporta baryan adamlar kömek etmek için biz bir hata edindik. Yani hata badi. Bir tane adamı haş edip şon hataını ulanýar. Ine biz size bir hata berýär. Şu hatawa kim şu aeroporta gelýän adamın suwuna, naharna, şonun problemalaryny çözmek için eger şolara tutulsa ya bir zat bolsa, şonun adwokatlaryna pul gerek bor, ine şonu kömek etjek bolsa, ine häzir men size video görkezdim. Şu ýerde hasap bolur, şu hasaba pul geçirip bilersiniz. Hem dolar hasap, hem manat hasap, hem ýanky euro hasap. Ol devletin hasapdy. Ol bir halkymyz içinden bir gahrman bolmaz. Bolýa men kömek edeyinip men hasabym ber. Her adam pulumu atço dediğini ve şoru el tapşırıp şon videosunu çekeyinip boyunaldı bizim bolýar dedik. Bizim fondumuza geçirmek, dine şoru geçirmek, ya şoru adresine gidiyor. Yine men size şol nemeýini goýýan serdim. Yine İbrahim ağa kömek, yine aeroportun içi. Häzir men size Türkmenistanyňky şu 00 saatda gelýän samolyot görkezýän. Lütfen adamlar. Yine sağda Türkmenistan'ın gelýän samolyot. Şu 5'te şunu gidýär. Erteden bir samolyot boldy. O hakda habar yok içeride. Bunu getirýär, öz tanışlaryny ýa-ni zat kalıp parahorluk edip konsola mindirýär. Ura diýär, ýol açyk, gatnapdy. Ýöne parahor ýollar açyk. Ine hasap ýerýän, terdim. Hasap nomeri ine şurada 119 78 38 216. Kimde kim kömek etjek bolsa, ine şu nomeri geçirip biler. Bu İstanbul'la ýaşayan bir bizim vatandaşymyz. Ine şol adam gün eltip bererde, atçyodun berer, bizim kontrolda saklar. Yani parahorluk bolmaz yani. Ve şol şöyle közenýän adamlara naharına, çöregine eger gerek bolsa, yani spalny şok, gerek bolsa başga bir zatlaryny, yani zulmü şok kadar gerek bolsa biz şolary töler ve galan pullary ýüride saklas adwokatlar üçin. Şolary bir zat bolsa gün adwokatlar tutup biz şolary kanun bozmasalar, hiç zat yani uruşmasalar, söwüşmeseler kanun ýagdaýyndan çykarar. Yani şol yani. Egerde pulumuz artykmaz bolsa, onu bildirip berip şolary iyi bereriz. Yine şu ýagdaý üçin. İbrahim ağa taňa ýakasyna aýdaly sewer İbrahim ağa bize eýýän bahalar açyldy. Eýýän Türkmenistanyň parahorlaryna garşy güreş gidip bahalar açdy. Konsullar müňläp öň alýan bolsa $200 yani. Bize can etdiler 3-4 ýerden. Murada şu İbrahim ağa $200 üstüne berseňiz, 5600 lira berseňiz, ýene şu birinji reýste uradýar. Onu da her vilayetden 5 adamın uğradık deyip. Yani 20 adam her reiste uğradık deyip aýtdylar. Yine şoň üçin men hemmeňe haýyş edýän aeroporta barın. Şo ýerde gitjek bolsaňyz bar aýdym. Siz oppositsionerem diýen. Siz aktivistem diýen. Siz bir näçe ýyldan beri öýe gaýtjap, öýe gaýdyp, sizin çağranyňyzy köçede seredip sizin gelmeňizi ağlap oturan çağırıcının yanına barjak bolýan. Öz maşgalarynyň yanına barjak bolýan. Şonu hökman sorar aýdym. Aýdym şo konsulara, aýdym şo polislara. Sen akşam öýüňe gelýärmi howa? Çağan görýärmi howa? Men ine 3 ýyllap görmedim, men göresim gelýär. Men beýärde dokumentim uturdy. Men beýärde ine onym uturdy. Men düşündirim. Aýdym, dokumentiniz bolmasa da o sizin problemaňyz däl. Haçan siz aeroportda baryp ofisiarny dursaňyz, sizin yani pasportunuz geçen bolsa, hiç zat bolmasa, o sizin probleminiz da, o Türkmenistan'ın konsulun problemati. Size çalışmadı. Şoň üçin görkezin şonu gaýtyp. Siz eger bir ýere aksiyler, gün şöyle bostunluk dilem. Men arza edecek, maňa bostunluk berin diýip. Boldy. Biz advokat ýygyňyzdan eltermizde de biz aýdar şoňa bostunluk bermeli. Şu ýaly. Çekinmeň hiç zatdan, gorkmaň hiç zatdan.
büyük Türkmen halkı diňemi. Başga ýol ýok. Şunuň bilen men öz fikrimi muhtaryan, siziň hemmeňize jantalyk arzu edýän, azatlyk we adalatlyk arzu edýän. Allah ýol berse, biz çat ýagdaýda şonu alarys. Ýöne hiç kime garşymaly. Her kim öz küçük erdem etmeli. Sen aktivist bol, sen Türkmenistan gраждан bol, sen Türkmenistan'da yaşak gaýdan bol, tapal ýok. Her kim öz erdem etmeli. Şeýdip bir üstünlük kanat bilýär. Onu mun dinläp, sizi gorkutup dursalar, onunla olar, öňküýär sizi gulçuga saljak bolýar. Devlete topary sizi diňe adalatlyga we beýik döwlet gurmany elter. Ve siziň bilen şonu gurar. Sağ olun, hormatly vatandaşlar.